Bütün dünya bilelişigi bilen birlikde garaşsyz hemişelik betarap watanymyzda giňden bellenýän ýaşullaň halkara günüň dabaralary paýtagtymyzda Arkadag şäherine, vilayetlerde hem ýokary ruh welentigi beslenni. Aşgabat şäher paýtagtymyzyň etrap häkimlikleriniň ýokary okuw mekdepleriň Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lebap, Mary vilayet häkimlikleriniň geçiren maslahatlary, dabaralary ören netijeli boldy. Ýaşullary hormat sarpa goýmak, mertebesini belende götermek biziň milli ýörelgülemimiziň esasydyr. Şoňa görä-de pähim paýhas ummanyň magtym bolup ragy ýylynda jemgyýetimiziň agzy berligini we jebsizligini hassa putulandyrýan bu halkara bayramyň şanyny geçirilen dabarlar aýratyn ähmiýetli boldy. Ol ýaşyl nesillerimizi galkyndyryp, watanymyza bolan beýik süýgümizi hassa putulandyrdy. Ýaşyllaň halkara güni adamzat gymmatlyklaryny baýlaşdyrýan hemde insanperwer ýörelgeleri dabaralandyrýan möhüm ähmiýetli seni hökmüni ýurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşyna munasyp ornaldy. Bu halkara bayramyň many mazmunyny, halkymyzyň müňilliklaryň dowamyna kemale gelen paýhasy, watan söýjüligi we insanperwerlige esaslanýan durmuş ýörelgeleri jemlenenler. Bu bayrama bagyşlanyp pähim parasatly, öwüt ünnegleri, wagyz nesihatlary bilen agzy berligimizi puhtulandyrmagy, ýaş nesilleri watan söýjülik we insanperwerlik ruhuny terbiýelemäge, sallamly goşun toşýan ýaşuly nesillerimiziň hormatyna geçirilen dabarlar täsirliligi bilen tapawutlandy. Insanperwerligiň belent ýörelgelerini özünde jemleýän bu halkara bayramynyň göwün galkyndyryjy dabaralary il sylagly ýaşullamyzy, mehriban enelemmizi, ähli watandaşlarymyzy beýik maksatlamyzy mäkem jezleşdirýär. Muň özi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni watan söýjülük, dostluk, hoşnuýetlilik, ululary hormat goýmak, atenäni sylamak ýaly durmuş gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän insanperwer ýörelgelerimizi munasyp dowam etdirýänligini şaýatlyk edýär. Bizim ýurdumyzda bugün şany senelen milli sanawyna girdildi. Muň özi hormatly prezidentimiziň ýöredýän döwlet syýasatyna ileri tutulýan ugurlary doğrulugyna laýyk gelýär. Şol syýasat bolsa türkmen halkynyň gadymy gymmatlyklaryny we köp asyrlyk parasaty diýip desturlaryna esaslanýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni şol ýörelgeleň biri, ýagny ýaşuly nesle sarpa goýmak we olary çuňur hormatlamak munasyp derejede dowam etdirilýär. Häzirki wagtda ýaşullaň durmuşda we zähmetli toplan baý tejribesi, ýaşlary watançylyk we ruha ahlak taýdan terbiýelemek işinde, şeýle hem Türkmenistana ýaýwanlandyrylan giň meçhurly durmuş ykdysady özgertmeleri amala aşyrmak boýunça wezipeler berja etmekde ören möhüm ähmiýete eýedir. Ýaşular özleri hakdaky uly aladalar üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman Arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Ýaşullaň halkara güni münasibetli geçirilen aýdym saza dabaralarda hormatly prezidentimiziň iýdigiderli aladalary bilen ýaşullara belen sarpa goýuluşy olaň jemgyýetde tutýan ähmiýetli orny wasp edildi.